Halbike dogan, şu göresim gelenini nädip bildiň-aý? Hä? Şu göresiň gelýänini bilip aýtdym-da göresiň. Hä, şeýlemi? Hemmämiziň göresimiz gelýä-le. Seňem göresiň gelýämi? Hawa, şoň üçin aýtdym-da. Men wala şyra ýazanok-a şo bolmasa. Şeýle. Men buny öý öýlerine äkideýin-dä, hä? Şeýtseň. Şeýdeýin. Amangül! Gidenime ýarym sagat bolmanka näme boldy gyz, näme boldy? Ýa gideniňe seň bir gün boldy-la welin ýarym sagat-a däldi. Bir gün bolanoklar, baryp yzyma gaýtdym-la bir ejemlerden. Menem biynjalyk bolup gaýtdym senden çörek zat bir öýde iýdimikä diýip. Sen gidäýseň nähili borka, baryp yzyňa gaýdyşyň şumy? Nirä? Ýa Baryp yzyňa gaýdyşyň Ýa baryp uly aýally orunka bardym, goňşularyna bardym, gelnejem gelýän eken, aňyrda klasdaşym ejesi bilen salamlaşyp yzyma gaýtdym. Bolsa-da gelipsiň beýleki oba geçmäkäň. Hany indi gideli-le. Gideli seni öýüňize äkitjek. Hawa seň ejeňlere. O nähili meň ejemlere, seň ejeňlere baraly ki. O nähili meň ejemlere-ow. Heý her gezek maşyn alanda meň ejemlere barýas hy. Seň ejeňlere baraly. O nähili seň ejeň, meň ejemlere barýas her gezek maşyn alamyzda. O geçen gezek baramyzda göl al, göl atdy maşynymyza, täze maşyna. Göl atanok bol iki kilo göläň etini atdy-la bir. Hä göläň etimi ol. Neme, soň, soň bardyk-a. Hawa. Guýrugy 30 kile çykyp duran gowy goýun atdy. Guýrugy 30 kile diýip näme öküz öldürdimi olar? Guýrugy 30 kile däl-de bir 8 kilemi 9 kile bir kiçjik guzujyk atyp goýberdi-ä gyz. Her gezek ejeňlere barýas diýip, ejeň men durmuşa çykam diýirler 6 sany gyzyl dakanda, gyzylam-a 4 sanyny dakdylar. Hä meň ejemiň ýanyna şony hasaplaşmana gitjek bolýaňmy sen? Hä? Ýok indi maşyn aldyk gaýnyňka barsaň. Maşyn alan bolsaň menem oklap geçiň. Nirä? Nirä gitjek-ow sen? Onda sen git biz. Goňşy oba, goňşy oba. Hä, Bir seretdireýin men. Seret, maşynyma seretdireýin. Bolýarmy seretdirýänçä men. Tüweleme şu goňşymyzam nirä gitsek biziň ýanymyzda gyz. Hawa. Goňşy alma. Aýlykda hasaplaşarys diýip aýlykdadam gelenok öýe. Goňşy, aý goňşy oba maşynyny äkidiň meni. Garaşjakmy alty aýlap? Näme üçin alty garaşmaly? Maşynyma seretmeli. Täze aldyk-a biz o maşyny. Hawa täze aldyk. Indi men alty aýlap sizde bolaýynmy? Dur-a dogan. A? Dur. Üç sany teker dakmaly, akkumulýator dakmaly, o bir gapdaly o reňki soýulyp dur, ony kraska reňkletmeli. Onda men näme edeýin maşyn? Alty aý garaş sen. Alty aý? Hawa. E sizde galaýynmy diýip durdy al çepbe. Alty aýlap men näme sizde bolsam men. Ýok sen bizde bol, ikimiz gidäýeris öýden. A ýok-laý gowsy men edeýin-laý bor. Oňaraýdyň şona. Nätdi? Ýola çyksaň elmydam elini galdyryp dur, aradadam nirä barýanymy ýadymyzdan çykyp yzymyza gaýtdykmy? Hawa, aýlan, aýlan. Aýlanma, aýlan. Boldy, gutarmaly. Onda näme edeli indi? Näme edeli? Gaýdaly. Ýör gideli onda. Aýdym diňläli gaýdyp barýarkagan. Şeýdeli. Şeýdeli. Ýör.